Bir ay ozal Ukraina oblastlarynyň onusyna girdilen harby düzgün tamam boldy. Bu habar 3-nji gün prezident Petro Poroshenko oglan etdi. Ukraina prezidenti Kiýewiň regionaky ýagdaýlara garamazdan Azov deňizindäki portlardan el çekmejekdigini aýtdy. Naголошую. Men berkmel taýaryn. Ukraina öz Azov portlaryny şol taýanna harby ämler bilen ulanmagyny hiç wagt betmez. Hakikat bizim tarafımızda. Kanun ve aýratynda halkara hukuky bizim tarafımızda. Halkara gollugy bizim tarafımızda. Öýdem biz ähli diplomatik serişdeleri ulanýarys. Şeýle-de ol özüni harby düzgün udatmadlygy mejbur eden wajyp sebäpleriň biriniň 31 martda boljak prezident saýlawlarynyň goýulap gelmegi bilen baglydygyny belledi. Я буду з вами відвертий, якби не Siz sınamaýdyň. Eger saýlawlar bolmadyk bolsa biz ýokary radadan harby düzgüni udatmagy sorardyk. Ýöne soň kaýda. Harby dartgynlyk mahalyny biz öz harby goraňyş ukuyumyzy we halkara arenasyndaky pozisiýalarymyzy putalandyrmakda köpüş etdik. Ukrainadaky harby düzgün noýabryň aýagyna girdildi. Oňa Rus serhetçileriniň Kerç aýlagyny 3 gəmini tutuk etmegi sebäp boldy. Kiýewde bu hadisany agresiýa hereketi diýip adlandyrdylar. Moskwada ol prezident saýlawlarynyň öňü sürýetinde Poroshenkonyň reytingini ýokarlandyrmak üçin gurnulan provokasiýa hökmüne häsiýetlendirildi.